tavşırıgy. Nätan şurady men? Ýok, nätan işdel. Yürekdeş dostumyň ýumuşyny ýerine nädip getirjegimi bilmän gaýgyryp geldim. Yumuş kynam näli? Aşgabatda bir daşgynrak tanışymyň öýüne baragady. Şonuň öýünde täze dostumyň billi paşydan zady bar bolsa oňa şo diýeniň bar. Özlerim sag urgunyp iki agal hat ýalaýmaly. Vesselam. Emma büyümüş barady da, şol täze tanışym barady da öýlerini bir zat bildiräýmelli. Sır saklanmaly. Bu sır diňe menne galmaly. Eger bir sebäp bilen meniň barja goýma şol sır äşkar bolaýdy, onu bütün maşgalanyň bodulmagy, bagytsızlygy sede war bolmagy mümkin. Günleriň birinde men köne tanışym Kadir agalaryň kabardym. Kadir agaň, onuň aýaly häsiýet edýän üstü bilen inniki diýinjal şuny men özümi häk sır diýýänim bilmeliymi? Saparlara mihmançylyga çağırtdym. Diň şuny bellenilen wagtynyň bir neme giýjek alybraga da bardym. Kapydan giren nesmi hem oturanlar maňa tarapy urildiler. Giýjek alyna jerime. Gel bakalım jerime paýna hadi gel. Ben meýle giýjek alyny. Mene bir çetde oturup üýelerini synlajagdym. Olaram elimden tuttulardy, oturtdular edil ortada kataryň merkezinde. Yüzümem gapa tarap. Birden edil şep gulawmyň doşuny diesel maşin tormuz beren ýal haş edip arak boğu atışklı çiğ hova happa duluğ murduy. Yaltı seretsem iki gözme görünün da tamga tan gowok, kutugara doğdoklar, giyadi altın leveklerin nişlerin aňyrtyndan gymyllayan uğucygydıl, üstü ağ dikenekli dil, gıllary tomolşup duran iki tany burun neşigi boldy. Göz gaş maňlay ýokurda bir ýerdedi. Şeýle adama gaty ýakyndan seretseň bir hil erwet bolar eken. Birden şol dil diýişler herekete geldi de ýüzüm urýan ağaç howa kesilip gitdi. Yağmur ýadypşan. Berekella. Bizi begenirdiň, guwonyrdyň. Geleniňe biz minnetdar yağmur ýadypşan. Gapar berdiç, öz ýerine oturanyny kanagat etmän, mihmanlaryň ýanyna baryp çakışdyrýardy. Aýdylýan toğutlary özüniň bir kağıt söz goşup goýberýärdi. Garaz meýlisiň şagalanlak geçenini gowy Öýüň içini erkekleriň, aýallaryň şagalanly sesleri gaplap alypdy. Emma Gurban Gözel bir çetde ýeközi pikreçim oturdy. Men gözümiň gyýtygy bilen oňa seretdim. Gözüm onuň hut gözlerine gabat geldi. Utanyp ýüzümi sowdum. Näçegim bilmän stoluň üstündäki çäýniklerin iç şahaletini gözläp başladym. Birini alyp tarkyrdym. Boş. Beýle kysnalym. Büde boş. Gurban Gözeliň gabadyragyna çäýnigi elimi uzatdym. Men elimi ýetirmäkem Gurban Gözel iki eliniň aýaty bilen çäýnigiň böwründen elläp gördi. Sowapdyr. Häzir gyzgynyny getireýin. Delili ýok. Men sowuk çaý gowy görýän. Oturuň adara galmaň. Şeý diýip men yerimden turup duruşumu çäýnigi elimi uzatdym. Emma ol biraz täginen ýaletdi de çäýnigi alyp uğray berdi. Meniňem bir sowuk çaý içetim geldi. Maý Gözel, Gurban Gözel, duruň bir käsejik alaýynla şondan. Maý Gözel pırra-pırlandy bir seretdi bolýan gözleri edil içimden parran geçäýdim kendidim. Maý Gözel? Siz olady nereden bilýäňiz? Onuň süňňi gowşap giden bolar şemeli. Elindäki çäýnek aşak typyp barýardy. Meniň gözüm çäýnek dedi. Çäýnek gaçýa diýjek boldum bolýan dilime urilmedi. Diňe kaçtı deyip yerimde lamp oturup veripdirin. Bada nereden bilýäňiz diýäňizmi? Men bada beýledi dursun. Ondan beterräk zatlarym bilýän Gurban Gözel. Men üstedler aýdymdy. Gözüm öňü ümidläp gitdi.
Yarı gece köşüdeki harbi uçilişen tribova ile turulup, köşünün demir qadığını, demir yolunu, kumun aralığını qorunç liniyasını elttiler. Günün oğuyança qarım adıp, şoğadan qarımını da gizlenmeli. Adamın farklı diyenler ya uradın bağırtlap yatan yeri beyleklerden qatı ya pilinin uğru yok. Qarad ikeli bilen pilinin sapından soqdaşın tutuluşu tutup her näçe gütülöse de qopuşunun uğru yoktu. Eylesindäki yolluşum eyyam doň yerden geçip yumşak gumy öňlerini pena edip üýşürüp urapdylar. Yara uçakçı. Yer kazmak, yidini kede tutup kede kıl süýkäni allar. Orar onun galanyny nam etdimi nämemi? Ağlayjak bolup pil paltaň tapyndan tutanyal tutup başyndan aylap doň yere urup diýdi. Onun ayatynyň içi bir hil ağşap gitdi, üns vermedik bolup haýdýardy. Birden gözleriniň öňünde tegimlikler peýda bolup başlatdy. Saz mogollumyň tegelek ıňyr keşfi gözüniň öňüne geldi. Oraz mogollumyny görmejek bolup gözüni yumdy. Emma ol onundan aýrylmady. Edil şol wagt Taşla. Barmaklarını da ayılardı. Sen vekilini timarlamağı men näçe ýyl azap çekdi. Sen dünýäniň meşhur sadanlarynyň biri bolmaly. Sen gıjagyň Paganini'nin skripkasy ýaly. Şükür bagşynyň dutar ýaly iş bitirmeli. Taşla pilini. Barmakların kırış tadışı kütülür. Taşla. ol ýene bir gedek pil başyndan aýlap doň ýere eňterjek boldy. Emma barmaklary gowşady. Tak elinden tıpıp pil onuň arkasyna gaçypdy. Yok. Bir tutoraz. Düşman Volga yetip barýar. Men urşuji. Onda da bir aydın komandir bolmaly. Komandir salladyň edin edip bilmese. Yok. Bir tutorazy. Bir tutoraz. Oraz bar güýjün jemläp pilini eňterdi. Emma awşyan barmaklary diýen etmän ýadyldy. Daşyal doň ýere darňyllap degen pil böküp göwräňmady bilen aşağı maňlaý şatlap degdi. Yalp edip Orazyň gözlerinden uçkun çykan ýaly boldy. Oraz towluny da ikeli bilen maňlaýyn tutup, sessiz ünsüz sowuk ýere ýadylýat berdi. Aşgabatyň harbi medisina uçilişetiniň kursantlaryny meýdan okuwyna alyp çykan 2-nji ranygly harbi wrach, öňnäki liniýada soldatyň yaralanynyny eşitip, hondan märti boldy. Bu umut, gatgowy, edil uruşda ýaly. Hakyky gorunç şertleri. Düşman heni çözmanqa ol biziň liniýamyzy oka tutýar diýeli. Şoň üçinem aýdaly sallat yaralandyr diýeli. Harbi wrach Guran ýagyň içinde hataram oturan harbi eşikli, başlary ulokçunly, aýaklary ädikli, eginleri şinelli kapdallar hem ullokan sanitar sumkaly gyýylaryň ilkinji dördüsine buyruk berdi. Amanova Gödel, men, Strambrand Tamara, men, Fevralova Nina, men, Yamadova Maman, men, siz yarala yerine ilkinji kömek berip, onu ok astyndan çykarmaly. Ine size şeýle tapşyryk. Düşnüklimi? Düşnükli ýoldaş 2-nji randly harby wrach. Gyýylar bukdoklaşyp ýöňe tarap oradylar. Daňnanyň ümüştamşydy. Gözüň öňü göýe demjigen aýna tutulan ýaly. Sağ tarapda gumyň garör kuşlarynyň sudury görnüp urady. Urady süýrkelle sallat öz ýatymyny geçirip eýýam onuň yarasyndan gapdy. Ol gözüni açdy. Emma gözüne tüs süflenen ýaly boldy. Maňlaý sorqullap başlady. Üşäp samrady. Utanç. Endi men nädip oğlunlara görünüp bilerin.
Baktın yatacak bozu düğün üstüne itti yarar diyenler çın eken. Bağıtın gelecek oldu diydine. Beyaş onun hospitalle herledip yatardın. Marş etmek dinim deyin, şiiri iştinim. Hey! Şol karada qıydılar güpürdöşüp geldiler de Orad Nasilkanın üstüne çıkarıp yaratını yamaşanından ma başladılar. Yüzüne demir onundan mı nämemi Orad bir hil yılından yalı olaydı. Göz naştı, emma haydan hay yummolu oldu. Sekistan balqıllap durun gözün ışığı onun yellenin abaklarının astından bir hili uyotlu gözlerinin hayını bastı. Qurban ödülün näzecek mıstıcık eli Orad'ın yakasının iliklerini yağdırdı, yeňsesinden aldırdı. Yankı el has maylrak tutuşuk bollumu näetdimi, boynunun yüzünü sıyırıp kevzesine direlli. Orad'ın bütün ennam cümşüllep gitti. Edil şol elin nirelin yerinden toğrun yalı olup, ehli damarlarını idarlap gitti. Bu Orad'ın bedenine qıydelinin ilkinci değişdi. Neresen manglayın haqayt böyleyipdir. Usulluk bilen gıydılar. Yaradan oyun. Usulluk bilen ınzıdayman. Vahi. Ağrıyam oğlun. Uy, baynoy. Qurban ödül şey deyip Orad'ın yüzüne seredenine, şu wagt daň şapagy hat ýagty salaydymy ýa-da şapagyň öňünde duran ýyllaryň biri aýrylaydymy, yaralynyň ýüzi ýagtylyp gitdi. Şekkesinden sızan oğuncak der damjylar bulduruşýady. Wahy diýlenden mi nämemi bolşundan emmeter çom bolan ýokarky dodogynyň üstünde murt ýerine ýaňy biten tüýjagadylaram aýyl-taýyl görünýär. Qurban ödüllü henid ömründe bolmadyk bir isleg peýda boldy. Edil şu wagt şepeli bilen oğlunyň kellesini galdyryp, çom bolup duran dodojyklaryny dodogyny basaýat geldi. Qurban ödül içini gepletdi. Hovul vela. Bu ne oldu? Utanç olmadı mı? Bir öýüden oňarmayan saldatly. Yara dank bolan toňlar qıydılar Qurban ödülün çetde yüzünü tutup duruşunu bir hil geň gördüler. Sana ne oldu? Sana ne oldu? Ne oldu? Hiçli elim şeydi. Yokla, hiç de elim mi şeydi? Çaynak kızgın ekin. Qurban ödülün bu sözleri meni özüme getirdi. Ol ellerini uqulap, gelinlerin döwlen çaynyň jäjimlerini çöpläp, dir pıtrak bolan şemmäni polun süpürüşlerini yılgyryp edil qarşymyna durdy. Bu waka içiden bir neme yetiren erkek kişilerin piňine de bolmady. Malades! Gidiyet biyut, tam biyut. Haklı olacaktın da, kıynanma. Näme holar tepir manatlyk istakan döwläýse bolmaýarmy? Hökmaş owadan çaýnyk döwläýmelimi? Wah hey, näme gynanman? Son ýaly oğlan çaynak tapylýarmy näme? Maňa dinçi bolmasyn, ýa-da uzurak ýerde işlemesiň. Çaynak käte diýilen zady asyl hiç tapjak gumanyň ýokdur. Döwlen bir çaynak bolsunla. Puluna yer tapmayan äri var, eline gerekli käri var. Gaýnynesi ýok, özleri öň ýakasy. Bagtlydyr Qurban gözel, bagtlydyr. Ýöne ol çaýnyk, bu toýuna sowgat berilen terbiýe çaýnygydy-da. Şeýle diýdiler. Qurban ödül soňky sözi oňuşdy häsi edejäniň sowgat servis çäýnegi diýenini eşitdenine bir hili ýükýeňlen ýaly bolaydy. Ol içini gepletdi. Toy çaýnygy döwülli. Toyun nişan döwülli. Döwülsin. Qurban ödül yeňillik bilen stoluň üstünden toýuna sowgat berilen bir gyzylja tarelkany aldy. Ýoksa da şunun ýaly oturuşykda ırmy çiğnem ödüňem bir gap döwmelmiş. Qurban ödülüň gaşlary çytyldy. Maňa bagtly diýdilermi? Var, kär var. Bu bagtmy? Bagt näme? Mardan ha. Kim adamım var, kim adım yok. Nämem kim?
Bagtly bolan wagtymym bolupdy. Qurban ödül gözünü yumdy. İçinden gul purlun derwede qadaplanan halk zomanını, onun içinden her näçe direk etseňem, onu her näçe taklajak bolsaňam başartmaya. Zor düşýän derwede ýaý berýär-de ahyrynam güpürdäp gaýdýa. Şo ädikden waglap şodan märekäniň öňünde duran özüň bolma. Garşylyk görkezýän aýak astynda debsiläp halk gözi ýok ýaly öňe, diňe öňe turulýar. Öz namusyna degen näketiň ýyzynyň ýetmekden başga oý pikir bolmaýar. Koristin bilen Obruç tokoynyň aralygyna faşistlaryň salan berkitmese, Sowet goşunynyň zor astyna ýaý berip ahiryn 1943-nji ýylyň iň soňky günlerine güpürdäp gaýtdy. Gazaby menen Sowet soldatynyň öz mehriban topragyndan faşistler gowy çykarmakdan, ýyzynyň ýetip ikiňitlemez ýal etmekden başga oý pikir ýokdy. Faşistlerin ayak astında galany gally, sıpın hem lut gaçdy. Biziň piyada goşunlarymyz käýerde garpyşyp, käýerde gizlenpeçe oýnap, olaryň ökçesini sydyrdyp, 1944-nji ýylyň ala baharyna Kobel şäherine galydy. İki yarım aylık hücum adamlar halit etdi. Alabaharın ýylky ýeriň doňun çöstüde suwuny buğordup, ýeri çalykdyryp bilmeýärdi. Yerler läbik bolup ýatyrdy. Ýoldan çykdygyň hem ok geçmez tokoýluk. Onuň bolsa hiç aňyrty bärdi ýok. Agyr artilleriýa, ok däri ýüklü maşinlar, adykly arabalar, uly ştablar, medsanbatlar, göçme hospitallar batqa batyp gaty ýyzla galypdy. İçinde bir näçe aý etjek ok däri, adyk tapatly, agyr artilleriýeli faşistler garnizonuny gaban piyada goşunyň bolsa, beşe tyrdyr pulemyotdan, yeňil minemyotdan başga ýaragy ýok diýenýärdi. Faşistlerden alan oljasynyň başga ok tapatda sülfady da ýokdy. Ýene döwrenmat bardy. Ukrain aralçylary partizanlaryň bir bölegi biziň goşunymyza birgen bolsa, beýleki bölegi duşmanyň çuň tylyny Polşanyň içine girip, şo ýerlerde duşmany gurtar işine diýdi. Biziň tylimizde bolsa faşistlere satylan Ukrain milletçileriniň galtamanlary, benderçiler, bulbaçylar, melnikçiler iş görýärdiler. Olar kä biziň ýolly batga batyp, garawsyz galan kuhnýamyň üstüne çolup, aş berini öldürýärdiler. Käti öň hatardan yaralılar alyp barýan furgonçymyz talap, yaralılar rehimsizlik bilen gynýardylar. Kätede göçme hospitaly çolup, adamlar helak edýärdiler. Inni hemme ýeri front boldy durberdi. Çepomdynyň yaralanan starşy leytenant Orad Abayev, Kobelin eteginek Azyor Sowatynyň deňesinden geçiberenlerine ýynjylygyny gaçyrdy. Üstüne sıpal düşülen arabada kaptalyna yaralılar eýlak-beýlak tüýşürüşdirip, ayagyny biriniň aşagynyň çekip aldy, boýundan atylan elini emaýle tekdelep furgonça aýryldy. Atam. Nem üçin mitsan batı toğulum yok. Nastrel kanı ucu beyle bakı. Yüzüne de Gordon'un hocalığı deyip yatırıptı. Şol bizim diviziyamızın mitsan batı akırın. Oo, balam. Metsan mardün benderçiler köl peýgun edipdirler. Hava. Bir de buyruq berdiler. Öni Davidowyň hojalygyna gitmeli. Yok. Men gitmeli. Men şo ýere barmaly.
Hükman şu yere varmalı. Oğlum, yeködün gitme. Yarın var mı? Bah! Ol yarattan zatada ılgadı. Ilgap barşını öz yanından pişirdi di. Mayu ödelim tağmıqa. Amqanmıqa. Onu bir zat bulan bolsa men ne ederim? Yok lan, iştat bulan ne eldirle? Benderçilerin elini düşeydim ki. Birden oradın yadına benderçilerin eden vahşiçilikler düştü. Bir ofitser gapıl tutup diyirligini gowresini bıçığı bilen 3 yerinden kesiptirler. Bir medsestrany bolsa zorlap, uyot yerlerine de tağma batıp koyuverttirler. Olar metsen batım kapıl basıptırlar. Kim goğrasın olary? Yarallar goğrasınlar mı? Garmet bıratlar mı? Ya iki oyunun vraç goğrasın mı? Olar yara katmanı moňul bilýän däldirler. Maya ödelim. Maya. Eger bir tiyar bilen eli salıp, onun pek bedenine haram ellerini garın bolsalar, Yok! Ol sakka durdu. Ehli gany yüzüne urdu. Dişlerini ıstı. Şunun öň ýanyna agşam Azyorts obatyna şeýle waka boldy. Manaviçiniň tewtinden uran metsanbat maşinleri 50 kilometr ýoly 50 ýoly batyp 50 ýoly adaşyp zordan geçdiler de öňnäki liniýanyň alkymyna Azyorts obatyna ýetdiler. Metsanbatyň geljegi habar edilen soň Boba Eýem diwiziýanyň 4 polkundan 50-60 tany yaraly ýygnanan eken. Bir topar derrew çadyr gerip şonuň içinde yaralylary seretmäge başlady. Gadynlar hem maşinlardan medisina enzamlaryny düşürmek bilen yaralylar üçin yer taýýarlamak, göçme topary düzgüne salmak bilen meşgully. Bir çadyryň içinde wraçlar yaralylar 4 ýerden kabul edýärdiler. Gurbangözel bir ýaş ofiseriň ayagyndan howul hara taralan daňysyny çözdü de jowher suw bilen onuň yarasynyň gyrylaryny ýuwup duruşyny, elleriniň hereketini togtatman, kapdalnak eli depterle oturan ýerde ýaz diýip aýtmaga başlady. Sağvallarından parran geçen qıyçak ok. Snaryadın oňluk bölegi süňke uğradyp geçipdir. Gurbangözel gyzletçiň orta arasynda somolup duran qyçak aqda jüwte bilen dödümli çekip goýberdi. Ýatan ofitser Gurbangözeliň eline ýapyşdy. Şeýle halatlarda yaralynyň ünsün sowmak üçin ýokda wraçlar onuň ady bilen beýleki anket maglumatlaryny çalt-çalt sorap başlaýarlar. Gurbangözelim şeýle. Familiýaňyz? Ivanov, Adyňyz? Nikolay. Ýaşyň? 24-nji ýylda doglan. Haýty bolupdan? 446-njy bolupdyr. Haýty batalyon? 2-nji. B. Zvanyetim ordenlerim ýaşam edil oradyn hyýaly. Siz orada Baýyfy tanýaňyzmy? Tanaman näme? Piyada razvedka wzwodynyň komandiri, skripkaçy. Oň ýagdaý nenen? O, may tapsa, o bide türkmeni skripkasyny çalyp berýär. Oň elinden dür dökülýär. Ol diňe bir zatdan eline şikayet ýetirýär gorkýar. Men hiç wagt oňa ok deger. Ol maýyp bolar diýen pikir kelläme getiremok. Olam günni odyşyň ahry. Oňa bir zat bolaýdy men näderin? Men henidem oňa söýýänligim aýdymok. Meniň üçin yer şarynyň bir diregi bar. Olam Orazan. Batymrak urş otaraýdy. Gurbangözel kalbyna aýlanýan pikirini bir nokada getirmänke, gipsi batyrlan daňyny aýlap bir hedde ýetirmänke turdy bir güpürdi. Turdur gopkun. Kıyırlar çöçönler. Yaranlar nerede? Polkovniği tapmak gerek. Balkovniği. Kıyırlar köylemedim. Nätmeli? Bu yatan polkovnik gördün ýaly. Yoldaş polkovnik, tere sabrak bolun. Ah, siz dönük necip milletçiler. Eneti de gerek bolsa. Tamara! Bir de polkovniğe degäýmesin.
Kurban Güzel atıp barmaşı öňülgedi. Talançylaryň iki tanty göýlerip ýatyrdy. İkisi hem saraýyň aňyrtyna gaçdy. Aýdym, maňa da ýarag ber. Şol wagt saraýyň spal çöňüni güpläp ot düşdi. Kurban Güzel awtomat polkovniga beripdi, öz saraýy tarap okturuldy. Saraýyň içinde yaralylar bardy. Spal çökli agaçra yaman çalt ýanýady. Ýam saraýyň üstüden iňliden howurdan olup ýarlaýýady. Kimi emedekläp, kimi tüýrenip, yaralylar gapa tarabynda ýardy. Kurban Güzel ilki bilen gapynyň agdyna aklary tepki berip, olary bir ýany uzundan daşarak çykmagy kömek berdi. İllediňe agyr yaralylar bar. Onyan çady medsestralar yetişdi. Iň soňky yaralyň çykaranlaryna saraý gulap gaýtdy. Soň Kurban Güzel wraçlaryň ýanyna gady. Wraçlaryň aman alynlar agaçdan agaça buktoklaşyp atışýardylar. Kurban Güzel bir agaça dugulanyp eýletine beýletine seretdi. Yanan maşinden adyrlyň arabanyň arasynda açyk meýdançyda Sanbatyň bir şahýor iki ükülüp burulup ýatyrdy. Garnyndan ok degen bolar jemeli. Derrew kömek etmeden bu ölür. Kurban Güzel'in şu pikiri bilen ılganam şol welin edil böwrüne taýak bilen urlanýar boldy. Tuýdurlyp gitdi. Dünýä pırlanyny çukura gidip barýa ýapyşak boldy. El wadilyna gidip barýa diýip tuzýa. Kömek edin. Korkýan. Garaňky. Oraz. Nerdesin? Gittim. Tüm garaňky. Orazcan. Çırayak. Korkýan. Oy. Yer aýlanýar. Kaçtım. Sakla beni. Kurban Güzel polkovnigiň öýde operasiýa etdi. Galtamanyň nili kesilip gysgyldylan tüpeňiň okuny bedeninden aýyrmak aňsat düşmedi. Eten eşter degenine adamyň dünýäsi sarylýa, gyssanýa. Patymrak ýa eýlek ýa beýlek bolanyny gowurýa. Her sekund sagady dönýär. Kurban Güzel welin ölmek islemýärdi, ýaşamak isleýärdi. Bu dünýäde özüniň ullukan paýy bar ýaly. Bu paýy onuň söýgüsi. Şu söýgü hem ähli agra döz gelmäge oňa kömek berdi. Her gedek kyn ýagdaýa düşenine Kurban Güzel Oraz bilen bolan duşuklaryny ýatlamaga başlardy. Ýatlamany ol hemişe şol köşüň gaýratyna ilk duşuklaryny başlardy. Orazyň şo wagtlygy bilen häzir görnüşini deňeşdirip oňa gowunardy. Innol edenli, bilimli ofitser. Her duşanyny täze dörüden taýlaryny, mukamlaryny çalyp berýär. Kurban Güzel birden ýylgyryp Ýelne şäherine teginäki duşuklaryny ýatlady. May Güzel. Men seni bir oğlum bilen tanıştırayım. Tanıştır. O nähil oğlan? Oğlum, öde yetim. Özüm artist. Artist bolsa, ýöne hakyky dost bolman, dostlyk rolunu oýnaýmasyn. Ol drama artisti değil, kızakçı. Yüz gözi o diyen oğudan değil. Yöne onun yüreği pek. Ödüm dine qabaq meňli. Onu da sağ qabaq meňli gıydı görýär. Men onuň näme diýjek bolýany bilip durun agry. Onu näme gözüni men seni süýýän diýip berim zaýdym zok. Kurban Güzel şo duşuklaryny mehri bilen ýatlandan soň sumkasyndan 3 burç eplenen hatlar çykartdy, okumaga başlady.
Sen menden näme üçin maňa maýa gözel diýersiň diýip soraýarsyň. Dogry senin Gurban gözel adyňy beribitdi. Gözel amarana diýenlerine gelişmeýänler onu. Maria Mikhailovna tutuşýaly. Maya gözel adyň hatamaňa gelişi. Wah menim sen adyňy şeýle tutasym gelýär. Ýöne men saňa Maya diýmä hakym ýok. Meni bir ýol tapmaly boldum-da. Şoň üçin saňa Maya gözel diýär. Bu mening saňa Maya gözel diýdigimdir. İkincidenem Maya ýalydygym. Maya gözel. Biziň aslymyz gumly, ýerbentli. Biziň jere gaýda aýal maşgalanyň gowusyny Maya bilen, ýigidiň gowusyny ener bilen deňeşdirýärler. Kışky ýylar ojagyň başyna enemin aýdyp beren erteklerinde Maya hemişe bu kurallara rahmet edýärdi. Ýel Maya bolsa adamyň iň bir wepadar ýollaşy bolýardy. Bir gün kakam pahyr hiňlenip magtym bilen okawa türdi. Şol goşguda bir dert bar öli diye, hiç saat diye, şonu yükün çekip bilen ok diye. Dağım, daşam çekip bilen ok diye. Asmanım çekip bilmeyendir. Yerim lerdane gelipdir diye. Menim akmazaga kenim. Kicicikdim ne. Mana düşünmeyen ekenim. Avgodun bir mayet vardı. Men şonun oğudun, şonun güýçli dünyada dart badır ötmeyedim. İçimden, eýdem şol maya çekmedim şonu. O ne hayli yükmüşün maya çekmedişe diýip oturkam. Kakamam, goşgyn kimdir ışığın yükün çeken merdany diýen ýerine gelýärdi. Menim içimdäki pikirim daşyma çykyraýdym ýatjak. Maya çekmedim eýdem şol ýükü. Birden şey diýipdir. Kakamam beýalçyklyga tallyda. Owa çeker oğlum. Amma day. Oslovlydy we amny Cemal bolsa çeker diýdi de. Goşgyn eýdin okudy. Kaçtı derya, adam almış boynunu, 4000 yıllap çekip gelmiş bir derdi oğlum neydi. İnne düşünüklü mi? Menin aşk yüküm bile çekişmeye Maya gerek. Onno da Maya gözel gerek. Maya gözel. Bana doktor Gözel Amanowna gerek. Bu ses Gurban Gözel'in ünsüni hattyna aýyrdy. Kulağım eştilýärmi? Näme üçin men adym beýle resmi tutýar? Maya gözel diýdi bolmaýanka. Çadyryň bir çeti ötürlüği. Oradyň elerine mehettil bolup duran ýaly, göýe onun öňürtüljek bolýan ýaly tämiz ýa-sowat kursäp çadyrdy. Gurban Gözel'in zülplerini galgadyp, gaňşylygyny buğ ýal etdi. Beýne urup mimretdi. Şolay Gurban Gözel bilen Oraz bagtly boldular. Eger bagyt maddat bolsa, onda onuň iň soňky degirine çenli men üzülme sindirdim. Eger bagyt saat bolsa, ol iň şirin lawzlar bilen meniň kalbymda wazlandy. Bagyt ışk bolsa, ol meniň ähli damarlarym iýderlap, kalbymy ýagtylandyrdy. Eger bagyt asman bolsa, ol meni akça bul dedip öz goýnunda oýnatdy. Eger bagyt yer bolsa, ol meniň köküme nem berdi. Eger bagyt özüňe ideal tapmak bolsa, men idealymy tapdym. Ol Maya gözel. Eger bagyt ýürekdeş ýollaş tapynmak bolsa, men onuň tapdym. Arzuwum, hyýalym hyýalyna gabat geldi. Söýgü dutarny ýürek tarmy düzüldi. Eger bagyt öz halkyň, öz diň duşlaryň ardyny ýüzüňi dip tutup, gözüň gillemen gezmek hukugyny gazanmak bolsa, bizi kimide gazanmak. Watan ugruna kan ýokdyk. Eýse bu bagyt däli näme? Bular bir-birlerini wepadar bolar diýip antym içmediler. Katamam etmediler. Ýöne uruş otursa, parahatçylyk bolsa, şu ýere urulsa da gelmegi. Şto koyun içinde bolan yerlerine aylanyp görmegi. Şonda da parahat wagtym şunun ýaly berýosy suwuny içip lezzet almagy arzu etdiler. Maya Gözeljan,
Men elime mutollu. Eyem 34 gün molayıptır. Oraz Qurban Ödül emay bilen otlyk ýerde oturtdy, öz hem karşysyna çökdi. Mene yaramı ağırtınım. Nähil qutulanmam duymandırın. Kaptırыңda söýýän ýollaşyň bolda betbagtçylygym bagty urlar eken. Men bagtly oralsan. Men ykbalymdan razy. Eger biziň aramyzda bilip bolmaz, bir çöp düşäýdi hem men bütün galyn ömrümi şaýatlak geçiririm. Ah, may güzelcan. Men seni... Adamın içini görüp bolýan bolsa bolmaýarmy? Şonda men gorsagym açardım. Senim görürdüm men seni nähil söýüşimi. Ýöne häzir ul ilimi şeýle ýagdaýda ka. Özümizi bagtlata edip bilertmi? Ana urşy oturdum. Şonu hemmeleri bilen bile bagtly bolar. Ýöne Ol başga zat diýmetdi Qurban Ödülüň taşlaryny typalap, örmesiniň ucundan taýlygy öpdi. Arkasında kutusuna açıp kızak çalmaya başladı. Alitsiya tokoylarının köp wagt bäri şeýle nädip owazlar eşitmedik agaçlary Öýa gulaklaryny gabardyp çörlenýär bolaydylar. Çekimli, dartymly çöl mukamyny täsinrek gördülermi nämemi? Ýaňy ýazylan ýaşyk ýaprak şahalaryny bat berip iki ýana raňatmaga başladylar. Söýgün kamyny bütün tebigat elekleýärdi. Qurban Ödül ömeredi. Bu owaz onuň öz ýürek kirişlerinden çykýan ýaly. Dağın başında üç ağaç Biridir olmasa çatlayım olmayan Olkun ruhun etey doğru gelmese Yar deyip Menin arzuum Oraljan diňe bir ökde wraç bolmak däl. Türkmen aýaly ýyllaryny bilýärmi? Biziň ýyllarymyz nähil zehinli. Şolarsyz biz täze durmuşam. Kommunizmam umukly gurup bilmerdi. Medeniýetli halklaryň derejesine ýetip bilmerdi. Şolaryň arasynda işlemek arzuum bar. Meniň arzuum maý gözel. Diňe bir ökde saganly bolmak däl. Ýok. Men arzuum Türkmen sahadyny milli çäginden çykarmak. Öz hünärim bilen halkyma peýda getirmek. Men ýene arzuumma gorlaşykçy bolmak. Gorlaşykçy. Türkmen sahadynyň nagmalaryny nagaşlara geçirmek.
Arduğum kem malı güzel. Sovet koşunları barha gün tarafı işerdi. Polşa azad edilipdi. Inni Germaniyanın içinde göç verýärdi. Üç fırt şartlar Qurban Güzel'in sumkasına sığmaýardy. Olary çemadany geçirmeli boldy. Orad bolsa eli tıpınsa oljalyn mototsiklini minip Qurban Güzel'in ýanyna gaýdýardy. Arzuwlar hasem hawalanýardy. Näme üçindir orad biraz yrymsyraqdy. Her tapar kyn ýagdaýa düşenne Hudaý çağırýan ýaly edip ol öz maýy Güzelini ýüzlenirdi. Her taparam onun iyi şoğuna düşürdü. Maýy Güzeljan, sen menin Hudaýym. Şey deyip, Oradın soňky tapar o jeriň moýnuny üstüne avant durşy, Qurban Güzel'in gözüniň öňünden bitmeýärdi. Inne Ferhat otursa Berlin'däki Sovet esirleriniň ýadygärligi hem şondan çeklenýärdi. Erse oşa gitjek bolammy? Men sen bilen gepleşýän. Sen elimi dama men ýanymda. Senin maňa jogap berýän. Dogry. Sen jogap berýän gerek. Sen keramatly gerek. Sen maňa ak pata berýän gerek. Qurban Güzel hädimeň ýerine başnatdy. Orada bolsa ine topragyň iýi gelip duran göwresine gitdi. Onun her gözünden bir gedek. Maňlaýyndan bir gedek öpdi. Soň kyssanmaz ätläp maşynyna garaşyp oturan ýoldaşlaryň tarap kılgap gitdi. Onun şol gidişi boldy. Qurban Güzel gözüne çynna bir wady özüne gelip bilmedi. Öýi, mihmanlar, äri erkek kişiler kuşda galypdylar. Aýallar bolsa ärlerine garaşyp şyda uşy çaý düşenmeli otyrdylar. Oturşyp kände oç çekmedi. Herkim bir bahana tap öýüne gaýtdy. Menem hoşlaşyp gaýtdym. Emma hoşlaşymny Güzel amanyň seredişinden sen bir sıra bilýän ýigit. Sen onu ýerde iştimaň aýtmaly bolarsyň men maniňdan. Bir gün geçdi, iki gün geçdi. Men bir zada garaşýan ýaly, bir zadym ýetmeýän ýaly bolup gördüm. Birinciden men ýoldaşynyň tabşyrygyny ýerine ýetirip bilmedim. İkinciden eger Güzel amanyny olar dikanlap soraýsa, näme jogap berjegim oýlanýardym. Ýaryljak çywan ýarylyp dinaýmasy iňjelik bermeýär bu waka meni öz erkime goýmaýardy. Bahana tapsam tapmasam birinci may köçedinden gün mataralyna tarap piýada ýüränim kem görmeýärdim. Belki işten aýdyşyn oňa gabat gelerini oýlanýardym. İşte häl işini telefon jaňardy. İşliden ak. Bükümke, näme gerekke? Bir ýumuş ýurjak turdy elbetde. Gelle kurorta Putsov kalıp gitdi we telefon edetleri ýok. Men gowunly trubkany götürdüm. Alo? Sizi beýmanadyň bagşlan. Men doktor Amanova. Güzel amanna, näme hizmet? Men häzir gatyň aldyna awtomatdan telefon edýän. Mümkin bolsa, wagtyňyz bolsa men siziň ýanyňyza barmakçy. Men koridorda türkmen miçu qaramtylyrak göýek köýnekli ak tofly Qurban Güzel'in özüme tarap gelýänini görüp bütünlüği alzyradım. Birden onun ýakasyndaky müň nurly öwüşini atyp duran enaýjy akçy gülýe gawedin düşdi. Menim dilim tutuldy. Ol şol dostluň billik tawşanda atdy.
Menin bu dostum ile dostlaşım şeyle oldu. Kislovodsk'da ketelime jerdiyadım. Bir gün medsestra sizi çağıryalar deydi. Men hayran kaldım. Çünkü hiç kime garaşmayadım. Kapının ağzında bir koca lezgi durdu. Ol menden siz Türkmen mi deyip soradı. Owa dedim. Onun şeyle bir adam siz görmek isteyadıydı. Çağırılan yere varamızda menin özüme ilk ilen zat içki divarın yüzüne atılıp koyulan Türkmen ocağı oldu. Onun aşağında bir bedroy adam ayaklarını koza konyal olup oturdu. Ol adam çepelinin yerine oturdulan ağaç taç bilen ağ sümkü tutup, sağ eline kural bilen şonun yüzünü nırmap gümra olup oturdu. Kapıdan gelenini ol bize tarap qanırılıp gözündeki sağat dürbesine ayırdı olun, ennam dikeneklep gitti. Onun aşağı böğür verip duran çımgıdıl hanasının içindeki yeki gözünün yüzüne tüsse koyuverileni aldı. Onun qara göğe tüsten yup ayıracak bolyan yal eylek yörmül etti de hananın içini yaştan oldurdu. Yaş hananın içine sığmadı mı neyemi, ullokan yek adamcı olup, yanağından toğulanıp yüzündeki yarıydlarının oytumlarına singip gitti. Men şondan son qaydiyansam oradın yanına günne geldim. Men bir tokka et. Men Türkmenistan'a varıp neyme? Alla neyme başkalarını bağısı edeyim mi? İki ayağım, bir elim yok. Yüzümü böydün görüyen. Meni Berlin'se var şeydi. Ha benim bağır tetilliğim. Artel alıp ünüver öğrettiler. Şu bana kuvvet verdi. Şu ağaca görüyen mi? Şoň ehli owadyny, ehli hengini, ehli labzyny şu sümkün yüzüne geçirýän. Bir arzuw meniň ýaşamamy sebäp boldy. Şol arzuwmy ýetmek üçin maňa şermaý, altyn, sadap, merjen gerekdi. Keni işledim. Ehli tüýüşden pulum toplap, şu gojany ýola uratdym. Kadalam tapylly, sadabam tapylly, merjenem. Emma şermaýyny tapmak kyn boldy. Ahyryny ona martelyň üstü bilen Hindistanyny getirdik. Dogry bir ýyl ýeşedindim. Ödörden iň oňat sadymy, söýgü mukamy şermaýydan gulyak edip, şonuň ýüzünden berjenler sadap bilen, altyndyr ýakut bilen mydam ýanglanıp durýar etdim. Şol gulyak anam bir tilsim bilen menden barany bilinmedi ýaly edip maýy ödeli berdim. Indi siz Aşgabatda barsaňyz, şol gulyakan maýy ödeliň alanny ýa-da almanyny bilip maňa bir kağıt hat ýazsaňyz bolýar. Ýöne meniň diýerligimi ol bilmedin. Men öňk öldü diýip bir ýollaşma hat ýazdyrypdym. Goýol ber bagtly ýaşadym. Biz sakallar adamlar bagtly bolsun diýip gan ýoktuk dälmi näme? Orad şeyle diýenine men äýne umutyryn bolaýdym. Men ona telegramma diýberdim, hatam ýazdym. Borjymy ýerine ýetirdim. Bir ýyllagy uly şütreni alyp bolup gezdim. Ýöne şil kurorta baran nesime onuň ýanyna algadym. Kapydan ýereninden iýnim nıglady. Diýwarda gyjak ýokdy.
Kızık yokordu. Dağın üstüne konumçuluktu. Kızılgımız solmadık, bir madarın baş ucunu dikili duran eken. Täherin şemal onun kirişlerini tipanını, onun günni hem varin, hem göçünlü, hem näzik süýgi var ýanglanya diýerler.